Davrat Najlarlik bilen bir yerde Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň saýasyna we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň başçylygyna durmuşa sürýän beýik özgertmelere ýurdumyzyň ösüşlerine başlanan serge aýlanyp gördüler. Sergide ýerleşdirilen durly gymmatlyklar ony sinanlarda ýakynma duýgular galardy. Davranyň başynda Magtym Muladyna ýaşlar goramasynyň döredilen güni münasibetli ýurdumynyň durly ulgamlaryna dähme çeken, bilim alýan we ýaşlar goramasynyň işçiň agdalary tarapyndan hormat prezidentimde Mehriman halkamyda döredilen ajaýyp şertlere buýsan çökmünde taýýarlanan joşgunly goşgy tetirlenen ibaret bolan ýaşlar tide alkyşaýdy arkadaly Gahrman Serdarymyz atly alkyşnamanyň görkezilmegi Davrat nişan ýaşlaryň kalbyna garaşsyz watana eziz topragy bagtyar ýaşlygy bolan buýsançlaryna hasa goşulanyrdy. Ýurdumyzda her ýylyň 16-njy noýabryna Magtym Muladyna ýaşlar goramasynyň döredilen güni münasibetli ýaşlar goramasy tarapyndan gurulýan çäreler uly okuryntlygy besenýär. O bagtyar ýaşlyk üçin Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiň adyna aýdylýan hoşalyk we buýsanç sözlerini goşýar. 2024-nji Pekim paýhys ummany Magtym Muly Praga diýilip atlanyrlan ýyl Türkmenistanyň ýaşlar siýasatynyň dawrlanmagynyň alamatyna öwrli. Bu bolsa döwlet siýasatynyň öz boşly uğur hökmünde ýaş nesillere mümkinçiliklerini giňden açmagy, olaryň ilimli, bilimli, sagdyn, giň dünýä garaşly, ökde hünärmenler bolup ýetişmeklerini nazarda tutýar. Ýaşlaryň döwlet derejesinde jemgyçilik wezipelerini ähmetini ýokarlandyrmak, bu neslin wekilleriniň ýurdun ösüş özgertmelerini döwrabap derejede münasip dowam etmekleri üçin zero şertler ýoly goýmak maksatlary berqara döwletiň täze ýamyny galkyş döwrüne ýurtda möhüm işleriň hatana kesitlenýär. Türkmenistany ýaşlar siýasatynyň ata-babalaryň asylly ýörelgeleri hemde häzirki zaman jemgyçilik talaplaryna laýyklykda münasip durmuşa ýetilmegi, ýaşlaryň ähli babatda döwlet durmuşynda uly ornunyň bolmagyna aýratyn many mazmuna ýedir. Bu babatda hormat prezidentimiň belleşi ýaly türkmen ýaşlarynyň giň göniýetimli, ösen tehnologiýalardan baş çykarýan hünärmenleriň neslini kemale getirmegi anyp balýan işleriň esasy maksady bolup durýar. Şu nokta nazardan ýurdun milli ykdysadynyň ähli ulgamlaryna şol sany ýanys energetika, ulaw we kommunikasiýa, owa hojalygy, maliýe, bank ulgamyna we beýleki podoklyň ugurlarda zehini başlanykly ýaşlaryň zähme çekmeginiň eler tutulýan işleriň hatany durýanyny bellemek bolar. Ruhy taýdan kämil, terbiýeli, ýokary bilimli watansyjy ýaş neslin kemale getirmegi, turwaşdan ýurdumyň döwlet ösüşiniň strategik wezipelerini bir boldy we bu şeýle bolmagyna da galýar. Ýaşlar ýurdumynyň durmuş ykdysady taýdan mundan meýlekde durnukly ösdürmegine, dünýädäki agrynyň hasa belende göterilmegine kisletleji orny eýlemek bilen milli döwlet behwitlerine iler tutulýar. Diyarımızda durmuşa ýaşalýan ýaşlar siýasaty ýaş türkmenistanylaryň sadyn etmegi, şahsiýet hökmünde kemal gelmek üçin has amatly şertler döretmäge, jemgyýetiň we döwletiň behwidine olaryň aň paýhas, dörejilik hemde ruh guwatyny dowly derejede amala aşyrmak üçin mümkinçilikleri giňeltmäge gülükdirlenler. Ýaş raýatlaryň hukuk we durmuş goragylygyny öpüşen etmek, türkmen halkyna mahsus ruh ahlak, medeni gymmatlyklary, sagdyn durmuş ýöreglerini wagt etmek, ýaşlarda watan söýjüligi, insan perwerligi, raýat jogapkärçiligini terbiýelemek, olaryň başlangyçlaryny gollamak we höwetlendirmek, hormat prezidentimiň durmuşa ýaşaýan beýik işleriň hatarına esasy ornlaryň hatana kesitlendi. Şonda hemme taraplaryň ösen bilimli hünärli ustat ýaşlary olaryň hünär we dörejilik taýdan gazananlaryny wagt etmek hemde gollamak bilen ýaş nesillerimiziň insan perwer, watançy ruhy we beden taýdan sagdyn jogapkär şahsiýetler hökmünde kemal gelmekler üçin ähli zero şertler döredilýär. Her ýyl Türkmenistanyň Magtym Muladyna ýaşlar goramasynyň döredilen güni münasibetli Magtym Muladyna ýaşlar goramasynyň merkezi geňeş tarapyndan eglan edilen Türkmenistanyň ýaşlar bayragyna berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne edebiýatda, sungatda, medeniýetde, owa hojalygyna, ilmde, tehnikada, sportda, taglygy goruşda, bilim we terbiýeçilik işlerine gazanan üstünlikler ýurdumyzda hormat prezidentimiň başçylygyna anyp balýan hoşnýetli içeri we daşary siýasaty durmuşa ýaşalýan beýik özgertmeleri, olaryň halkymyň aýratynam ýaşlaryň durmuşyna aky taryhy hikmetini il arasynda wagt etmekde ýokary derejelik başlanyny hemde işçiligini görkezden ýaşlaryň ençemeti Türkmenistanyň ýaşlar bayramynyň ýetýän hormatly atlara münasip bolurlar. Bu bayraga münasip bolan ýaşlara Magtym Muladyna ýaşlar goramasynyň merkezi geňeş tarapyndan degişli şahadatnamalar hemde hormat prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlar dawaralýar diýdi goşurly. Munyň öýdi milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryna we alim bilim dünýäsinde ýokary netijelere eýe bolýan türkmen ýaşlarynyň döwlet derejesinde höwetlendirilýäniň aýdyn sutnamasydyr.
ýaşlary beýik geljeğimden guruculary hasaplayan hormat prezidentimiň oýlanşykly strategik siýasatynyň netijesinde ýaş netliň bilim başarmagyny, hüner enligini döwrüň talabyna görä kämilleşdirmek möhüm ugur hökmüne kesitlendi. Ýaş türkmenistanylaryň döwrawa bilim almagy, hüner öwrenmegi, ýaşamaklary üçin döredilýän şertler ösen raýa jemgyýetiniň kemaligiliýanyň nurkadyýa. Ýokary derejede geçirilen dawarda çykyşlara giň orun berli. Baýraklara münasip bolan ýaşlar ähli ugurlar boýunça netijeli iş alp barmak, ukyny açyp görkezmek uğruna döredilýän şertleriň ýerine ýetirilýän işleriň döwlet derejesinde höwüslendirilýän üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdanymyda tüýs direkden alkyş sözlerini beýan etdiler. Bilişimiz ýaly türkmen halkynyň her bir güni şanly wakalary, şatlykly senelere, hoş habarlara betlenýär. Ine şu gün men durmuşymda ýatdan çykmajak bagytly günleriň biri. Bugün maňa Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýesi bolmak bagty nesip etdi. Men muňa begenjimiň, boýsanjymyň çägi ýok. Watanyň asudalygy, abadan durmuşyň höküm sürmegi, ýurdun at awraýynyň arşa galmagy halkyň baş boýsanjydyr, bagtydyr. Biziň halkymyzyň şeýle bagtyň döwletli döwranyň eýesdigini guwanç bilen bellemek gerek. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyz halkyny gün kibi çoýup, watanyň güýçli depginde güllep ösmegine uly badalga berýär. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyz, siziň janlaryňyz sag, ömürleriňiz uzak, belent başlaryňyz aman bolsun. Türkmenistan bu boýsançly at her bir türkmeniň ýüreginde müdimi ýanglanyp dursun. Türkmen halkynyň her bir güni toýdur bayramlara, şanly wakalara beslenýär. Ine şu günem Türkmenistanyň magtymly adynaky ýaşlyk guramasynyň döredilen gününe kalby hyjugdan, ýüregi arzudan noli biz ýaşlaryň durmuşyna ýatdan çykmajak günleriň biri boldy. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň mähri, söýgüsi, ihlasy siňen ýaşlaryň şäheri, Arkadag şäherine talip bolmak bagty we Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýesi diýen ada münasip bolmak bagty maňa da miýesser etdi. Munuň üçin meniň begenjimiň, buýsanjymyň, şatlygymyň çägi ýok. Biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge, öz ukyp başarnyklarymyzy açyp görkezmäge, döredip berýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýan. Goý biziň hak howanlarymyz gahrman arkadagymyzyň türkmen halkyny, türkmen ýaşlaryny asuda asmanyň astynda, parahat zeminiň üstünde ýaşadýan arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak bolsun. İl ýurt bähbetli, bütün adamzat ähmiýetli, tutýan tutumly işleri elme dama rowaşlyklara ýar bolsun. Sag bolun. Arzuňa ýetmek görnäýil syzat. Yaradanyň ýalkan, hak howanlaryň başda duran bu asuda watanda şeýle süýjülükden her birimiz paýl bolýar. Ine bugüne meniň durmuşymda şeýle ajaýyp günleriň biri boldy. Bugün men Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýesi bolmak bagtyna eýe boldum. Elbetde bu zatlaryň ählisiniň hakasynda türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz bar. Şatlykly pursatda biz ýaşlar barada edilýän aladalara jogap edip, geljekde de ata watanymyzyň ösüşlerini öz münasip goşandymy goşjakdygyma inandyrýaryn. Halkymyzyň gahrmany, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagyny tüý süregimden arzu edýän. Sag bolun. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa ýaşalmagy, alymly, bilimli, giň dünýä garaşly, ösen tehnologiýalardan baş çykarýan ýaş şahsiýetleriň kemali gelmegi babatda şeýle döredilýän giň şertler, gollaw himayetler ýaşlary täze belent üstünlikleri oklanyrýar. Ýaşlar mundan meýlegem öz öňlerine durýan beýik wezipelere awry bilen hötte gelmekde, arkadaly gahrman serdarymynyň asly ýollarına ygral bolmakda, hemde mehriban watanymyza ak ýürekden hyzmat etmekde münasip işleri aryp aljakdyklaryny,
hormat prezidentimiň hem de gahrman arkadamydan hoşniyetli içeri we daşary siýasatyny dawranlanmakda tutan ýerli ihlasly goşuntlaryny goşjokdyklaryny anandyrdylar. Berqara döwleti bina edip, ýaşlary ýagty ertirleri anam bilen alyp barýan berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne garaşsylyk ýyllaryna kemale gelen täze ruhly nesillere uly anam millerýan hormat prezidentimiň hem de gahrman arkadamynyň janyny sag belin başlarynyň aman, aýdyň maksatly belin tutumlarynyň ular başlyklary beslenmegini tüý söýükden arzu etdiler. Bayramçylyk dawratynyň dowamyna berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne arkadaly gahrman serdarymyň parasatly başlanmagyna hem de gahrman arkadamynyň saýasyna ýurdumyda durmuşa ýaşaýan beýik işleriň wasypyny ýetirýän aýdym sagaly çykyşlara da giň orun berildi. Dawranyň ahyryna otnaşlar hormat prezidentimiň adyna ýyllanma kabul etdiler. Soňra Türkmenistanyň ýaşlar baýramyny ýetýän hormatly adamy nasip bolan öňdäwar ýaşlar guramasynyň merkezi hem de Aşgabat şäher geňeşiniň guramagyna atawa we pentleri kalplaryna ornaýan alkyşlary joşguny ýaşlary bar ilimiň atly aýdym sagaly bayramçylyk duşugyna uly ruhunetlikle gatnaşdylar. Ali Paşa şähertlik mektebiniň görelgelerini esasanyp ýaşlaryň bagtyar zamanamyda milli medeni mirasymyda gadymy dep desurlarymyza bolan söýgüsini hasam artdyrmak maksady bilen geçirilen dawra özüniň täsiri bilen tapatlandy. Ýaşlar guramasynyň döredilgeni münasibetli Magtym Muradow näki ýaşlar guramasynyň köpetdäg, berqaralyk, bagtyarlyk hemem bizmeň etrap geňeşleriniň Türkmen demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň geçiren çäherlerem işen käsetli bolup, olarda aýdym sagaly çykyşlara giň orun berildi.